Salam mehriban dostlar. Ine bu görýän ýigidimiziň ady John Jandaý. Ol Demirgazyk Taýlandyň garypça bir owasyna dogulýar. Ol hem öz owasynaky ähli adamlar ýaly ýaşaýardy we deýlekler ýaly uly şähere gitmek arzuwy bardy we şol ýerde öz ýoluny tapyp üstünlüge ýetmek istedi. Bir ajaýyp gün bolsa ol arzularyny hasyl etmek üçin Bangkok şäherine gitýär. Ýöne gynansak da John uly şäherde hezilliň ýoklugyny düşündi we öz hyýalyna hyýaly üstünlüge ýetip bilmedi. Ol aýlykdan aýlyga ýaşaýardy, gazanan pul özüne zordan ýetýärdi. Günde şol bir zatlar gaýtalanyp durdy. John öz içinden bu ýerde bir zada dogry däl. Sebäbi men ähli güýjüm bilen işleýän, gymmatly wagtymy sarp etýän, ýöne barbyr şol bir zada ýan diýip özüne soraw berdi. John, durmuş şeýle bir kyn boldy. Men geň galym, hem sysym masaly. Sonra ol özüne günne şu soraw berdi. Näme üçin men şeýle köp zähmet çeksem-de, hiç zat ütgän ok. Gaýtam durmuş gün-günden kynlaşýar. Men ýokary hujaýda goýan, men işleýän, köp zat öndürýän, ýöne olaryň hiç maňa bagy getiren ok. Tersine men kösenýän. Birden men durmuşdan höwesim açdy. Ýaşaman kynlygyny görüp, günleriň birine John özüne şu soraw berýär. Näme üçin men Bangkokda galmaly? Hemem başgalar ýaly ýaşamaly. Gowsy men öz owama baraýyn we şol ýerde öz durmuşymy guraýyn we arzularymı hasyl etjek bolaýyn diýip John owasyna aýtýar. Johnyň sözleri: "Haçan adam ýekelikde diňe özü bilen galan wagty özüniň kimligine düşünmäne mümkinçiligi bar. Egerde adamlar özüniň kimligine düşünse, durmuşdan hem näme islenýänligine düşüner." Ilki bilen John öz owasyna gelip azyk meselesini, ýagny ýaşamaklyk üçin bir zatlar iýmeldi. Onsoň ol kärendeçilik bilen meşgullanyp başlady we bir ýylyň içinde 2 ay işläp, maşgalasyny ekläp başlady. Onuň ikinji çözmeli meselesi bolsa egin eşikdi. Ol özüni hem de maşgalasyny eşik bilen üpçün etmeldi. John bu meseleni hem ansatlyk bilen çözdü. Ol modanyň izinden ýetip bolmajagyny düşündi. Sebäbi moda gün-günden ütgeýär. Näçe ylgasaň da ondan bir adım izde boljagyny düşündi. Onsoň John gymmat jinslary, egin eşikleri giysem, men barbyr şol sada John şeýle maslahat berýär. Adam diňe öz durmuşynda gaty zerur hemde gerek zat satyn almany öwrenmeli. Indiki çözülmeli mesele bolsa medisinady. Ol sagdyn bolmak üçin özüni bejertmeli. Ýöne John bu meseleni hem çözdü. Ol özüniň ýarasyzlygyna şeýle göz bilen garady. Egerde adam kesel bolsa onda ol bir zady näme dogry etýändir, hemde näme dogry imitlenýändir. Biziň endamymyz bolsa bize işaret berýär. Sen ýalňyş hereket etýäň diýip. Şondan soň John diňe peýdali imitleri ýyp, arasa suwlary içip, hemde özüniň gün tertibini ütgetdi. Şondan soň John hiç sada zeýrenok we onuň hiç ýerim aranok. Innik sonra bolsa ýaşamak üçin gowy jaý edilmeli. Eger öň Johna jaý gurmak iň bir kyn we agyr işleriň biri bolsa, indi ol öz pikirini ütgetdi. Sebäbi John häzir 20 san jaýyň eýesi boldy. John, haçan da meniň özüm jaý gurup başlamda, görüp otursaň gatansad ekeni. Men günde 2 saat wagtymy ýitirdim. Günde 7-den 5-de turup, 7-de oturup, soň 3 aýdan meniň jaýym boldy. Hiç haçan pikir etmendim. Jaý şeýle ansatlyk bilen salyp boljagyny. Şu wagt men her ýylda bir jaý gurýan. Durmuşda esasy meseleleri çözenimden soň azyk, egin eşik, saglyk hemem jaý meniň üçin durmuş şeýle bir ýeňil bolup görünýär. Ondan başga da bizde okuw merkezleri hem bar. Ýagny nädip durmuşy ýeňilleşdirmäni öwretýän okuw merkezleri. Sebäbi bize öwredilen durmuş kyn, okumaly, öz ýoluny tapmak üçin görüşmeli, biziň kellämize şeýle goýulan. Nädip biz durmuşy ansatlaşdyryp bileriz? Johnyň sözleri. Ol bu soraga da jogap tapdy we özüni üpçün etýän Pan merkezini açýar. Bu merkez 3 tane esas zatlary ýerine ýetirýär. Birinji bilen uly hemde azyga baý kärendeçilik ýerlerini we öz hojaýyny artykmajy bilen azyk bilen üpçün edip bilmegi. İkinji bilen John kärendeçilik ýerlerini peýdali hemde seýre gösýän ösümlikler üçin ulanýar. Üçüncü bilen bolsa John adamlaryň durmuşyny ansatlaşdyrmak üçin başga da ýollar gözleýär.
John, bize ýaşykda öwredipdirler. Durmuş kıyın, ýaşamak kıyın diýip. Ýöne ol beýle däl. Durmuş şeýle bir ansat, esasat ähli meseleleri yerli ýerine çözseňiz we howsala düşmäge hereket etseňiz, ähli zat gowular. Köp adamlara öwredilen zat, diňe pula diýrenip bilersiň, birege däl-de. Indi biz bagtly boljak bolsak, ýolumyzy ýetmeli, özümiz bilen aramy sazlamaly, başgalar bilen aramy sazlamaly. Biz öz pikirlerimizi hem de duygularymyzy, bedenimizi birikdirmeli. Başgalar bilen gowy aragatnaşykda bolmaly. Biz bagtly bolup bileriz. Durmuş ýöneköy. Her bir adamyň öňünde saýlamana mümkinçiligi bar. Kıyın durmuşy ýa-da ýeňil durmuşy. Siz näme saýlasaňyz, durmuşyňyz hem şolar ýaly bolar.